On üçlenji jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain Allah Jelle Jelaluhu bu dünýäni darul amel edip goýupdyr. Amal etmeklik jaýy. O dünýe diýýäs zat. Başga bir dünýe bar. O zady darul jeza. O dünýe bilen bu dünýäň arasynda nagadar parh bar. Şu wagt üç däne dünýe bar. Bizi ondan oňa, ondan oňa, ondan oňa geçirýärler. Ohm şolaň bir-biriniň hakynda olakollygy akyl bilen düşündirip bolmaýar. Bir dünýe nire? Enäň gewresi. Enäň gewresi oglana bir dar ýerde öz nowunda aýlanyp dur, dolanyp dur, şo tada iýýär, şo tada içýär, şo tada ulalýar, şo tada beklenýär, şo tada hakgaý dokuz aý gaýgysy ýaşap gezýär. Bir dünýe bar, bu dünýe. Sen ýaly älem jahan nagadar giň ýatyr. O ýene bir dünýe bar, o dünýe ki ahyret. O awwalky dünýä hakynda Allah Taala ýahlukukum fi butuni ummahatikum biz sizi ýaratýas diýýär Allah Taala eneleriňiziň gewresinde diýipdir. Eneň gewresi bir dünýe. Şu çagajyk bilen eger kepleşip bolýan bolsamyş. Balajygym wede sen enelekem bir dünýä geljek. Şo şijire ulakon. Nagadar ulakon diýme şoňa bir million barabar. Bir milliard barabar. Iki milliard barabar. Soň gabyl tesewwur däl-de bilýäňmi? Eneň gewresini ýaljak ýer şu binahaýat dünýe. Näçe barabar diýme şoňa? Düşündirip bolmaýar. Ýani akyldan pikirden göňde. Ozan bu dünýe nagat giň şu wagt. Ýa ibadiýellezine amanu eý iman getiren adamlar diýýär Allah Tagala. Ýa ibadiýellezine amanu eý iman getiren adamlar inne ardy wasiatun bişek men Allaň ýeri giň diýip dur. Şu giň ýer zaten nägadar kilometrler ulakan küre zemin. Şuň hakynda pygamberimiz näme diýýär? Wallahi med dunýa fil ahira illa Allah bilen kasam şu dünýe o dünýäň gybalynda. Şu dünýe bilen o dünýäni oturyp bir çota urmaly bolsa, Allah bilen kasam şu dünýe o dünýäň mukabylynda eýle diýipdir, birou bir şallaklap biten Agýanus derýa bolar. Osam sen şoňa bir barmagyňy şeýle sokýaň barmagyňy, fenzur bime terjiun we-de nagadar suw alyp galýar şu derýadan diýýär-da. Bir tesewwür etse şuny. Şallaklap eden aňry Agýanusa aram. Agýanusa Atlas, o gidip ýaty. Şol binahaýat derýaň içinde sen gelýäň, Bir däne barmak çomdurýardy. Näme boldy? Indi sen şygy balynda wada oglanjyň enäň gewresindäki dünýe şu dünýäň gybalynda şon ýaljak-da ýok-da, bilýäňmi? We bu dünýede Allah Tagala şu inne ardy wasiatun giň diýip dur meň ýerim, şu Allah Tagala şu giň diýip duran ýeri o dünýä biz aşamyzda bir binahaýat-da, ýagny aslan tesewwurdan göňde bir zat. Akyldan, pikirden, wehimden göňde bir zat ulakanlygy. Indi hop, gadym zamanda hop muny bir teswire çekip bolmaýarmyş, indi şu wagt jedit ýaňky internetiň üstünden wideolar zatlar çykarýarlar-a, hamana bizi hamana oturan ýerimiz şeýle ulakan ýer, soram gelýär Kümüşdebe, göwne çekýär-de, soram gelýär Iran, Gülüstan, soram Iran, soram Asiýa, göwne çykýarlar, soňram Urupa, soram gitýär küre zemin gitýär, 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 gardaş gidip ýaty. Aňyrsy ýok-da, bilýäňmi? Bir dünýe ki, Hudaý taşyga dünýe şu giň diýip goýupdyr. Ýani bir ignäň ujy çada şu älem-jahanda ýok. Älem-jahanda ýok. Täze Allah Taala näme diýýär? Wes-semaa beneýnaha bi-eýdin we inna lemusiun. Wes-semaa beneýnaha bi-eýdin. Allah Taala biz şu dünýäni öz gudraty bilen ýaratdyk diýipdir. Osam näme ýa Rabbi Allah? Wa inna lemusiun. Giňeltýär diýýär Hudaý Taala. Ýa şu küre zemin, şu kähkeşanda bar-a, şu bara, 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 bara giňelip barýar diýýär-de. O binahaýat jahan o dünýeden bu öýden ol öýe. Ol öýden ol öýe, ol öýden ol öýe şeýdip bizi geçirjekde öwde bir binahaýat dünýe ýatyr bilýäňmi? Şoň hakynda Allah Taala näme diýýär? Fela ta'lemu nefsun ma uhfiye lehum min kurrati a'yun. Hiç kim bilmeýär ölenden soňram o dünýede imanly adamlara Hudaý Taala näme teýýarlap goýupdyr. Min kurrati a'yun gözüň görüp gönenjek. Gulagyň eşitmedik zady, gözüň görmedik zady, hyýalyňa düşmedik zady Hudaý size taýýarlap goýupdyr. Aýnan şu suratda jähennemde şeýle gardaş. Nygmatlar şoporym, azaplar-da Allah saklasyn, ýöne bu dünýäň azaplary ýalak däl ki. Oň Pygamber Hudaý şoň hakynda aýdýar, Jennet bar, jennetiň ini nagadar. Boýy nagadar bolmaly, Allah tagala kabul etsin. Bir bolýar boý bolýar-da şeýle uzynly, bir bolýar in bolýar. Allah Tagala Kuranda, Pygamberimiziň hadysynda jennetiň ininden gürrüň edipdirler. Boýy ýokdur indi, nagadar Allah bilýär. Wesari'u ila magfiratin min Rabbikum siziň Rabbyňyz Allah jelle jelaluhu biziň Rabbymyz Allah jelle jelaluhu bagyşlamaklyga teýýar diýýär. Wesari'u musaga beriň diýýär. Gawy işlemeli. We jennetin ol bir jennet diýen ýaňa arduhas-semawatu wal-ard. Ini nagadar asmanlar bilen ýer diýipdirler. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýabşyrmaly, ozam boljak näme? Jennet boljak, jennetiň ini şoň ulakandyr. Kimiň jaýy? Uiddet lil-muttagin. Tagwalaň jaýy diýýär Hudaý Tagala. Günäleri terk etýän adamlaň jaýy diýýär. Sahih Muslimde gelýär, Pygamber Hudaý salam aýdypdyr ki, iň ki jennetiniň, ähli jennetiň azajyk beriljegi, ýagny paýyn telin dereje jennet. Adam aleyhisselamdan ta şu wagta çenli, ta kyýamat nagadar ha milliard, milliard ha milliard insan geçipdir. Nagadar ha milliard ha insan boljak jenneti boljak Allah bize şolardan etsin. Iň ki eteki dereje jennetiye Şu dünýäň on barabaryny berjek diýipdirler. Näjire bolýar? Sen şu wagt ýaňky aýtdym-a, mysal, internetiň üstünde şu wagt jahanyň giňligi on barabar özi näme? On näne iläň ujy-da boljak däl. On barabar şu dünýäniň giňligine ahyryn, paýynterin, iňki eteki dereje jennete Jenneti näme etjek diýdi. Şony berjek. Seýi Buharyda gelýär. Pygamber Muhammed aýdypdyr ki, Inne fil jenneti şejara. Jennetde bir bag bar diýýär. Şu bagyň indi öz ulakalygyn Allah gowy diýen agadarlygyny kelewesi diýipdir-de bilýän. Şu kelewesi, jennetde bir bag bar, bagyşlaň, ýalňyşmaýyn, şahasy zady şygadar ulakan, şygadar ulakan, kelewesinden çykybilmeýär, bir at çapsa diýýär, ýüz ýyllap diýipdirler. Sen şu atyň süreti gaty-da bilýäňmi, 80, 90, 100, 120 bilen at gitýär. Şol süret bilen barýan at Ýüz ýyllap çapsa täze şoň kelewesinden çykjak ýaýa. Sen bir tesewwür et oň şu bag näce ýogyn bolmaly, näce ulakan bolmaly, nä form bolmaly şo bilýäňmi? Şeýle giň jennet bar. Seýit Buharyda gelýär. Olar iki Allahdan gorkýarlar, ertir kyýamat gün şolar üçin jümle iki däne bag berjek diýipdir-de. Iki däne bag beriljek we şo baglar şygadar ulakan boljakdy diýýär. Ki ýüz ýyl wagt aljak paşoň şony gezmäňe diýipdir-dä. Sen gezip töketjek bolaňok ikide bag. Şu dünýäň ömründen özüne ýüz ýyl ömür gerek diýipdir Pygamber Hudaý salam. Seýi Buhary bilen Muslimde gelýär otam. Her bir imanly adama özüne jüdägäne bir ulakan götlük beýelek bir zat bejerjek. Ulakanlygy näçe? 60 mil diýipdir. Her miliň 2 kilometr medende. 120 kilometr dagy bir ulakan çadyr. Şunda nirek bolýar babam bilýärmi? Kümmetden geçýär. Kümmete şaşyndan barsaň 110 da. Kümmetden giň bir giň ulakan çadyr. O-da ýöne çadyr däl ki, morwarit bilen, awadandan awadan parçalar bilen, zatlar bilen bezelip, awadanlanyp, awadanlanyp, her gapdalda çetlerinde-de diýýär, Zenanalary bar diýýärler. O tada bir bölek öý, o tada bir bölek öý, bu tada bir bölek öý. Zenanalary bar diýýär, zenanlar diýseň de bir-birini görjek ýaly diýipdir diýýär. Şeýle bir giň mekan Allah Jelle Jelaluhu teýýarlap goýupdyr. Seýif Buhary we Muslimde gelýär, jennetiň gapysy nagadar ulakan diýipdir. Indi şu wagt gapy da bolýar, ine eken. 2 metr ýarym bedende. Iki işigi bar daň şeýle. Iki işiginiň arasy Pygamber sallallahu diýipdir, 40 ýyllyk ýol diýipdir. Ýagny bir adam jennetiň gapysynyň ol çetinden o çetine barjak bolsa näçe gerek? 40 ýyl ýol diýipdir. Nagadar ulakan bolmaly gapysy. Boýuna gadar bolmaly, indiki Pygamber sallallahu aýdypdyr. Şije ulakan bir gapylar zatlar. Sunan Tirmizide gelýär, Pygamber sallallahu aýdypdyr, jennetde 100 tabaga bar diýýär. Tabaga, tabaga, tabaga. Her tabagaň arasy diýipdir, ýer bilen asman diýipdir. Asman, asman bar diýýär. Şu gadar ulakan. We şu ikisiniň arasy diýipdir 500 ýyllyk ýol diýipdir. Ondan oňa, ondan oňa gitjek bolsaň, iňki defeki jennet näme? Jennetel Ferdows. Şu Jennetel Ferdowsdan 4 däne nähr akýar diýipdir. We Allah Taalanyň arşy diýipdir Jennet Ferdowsyň öňünde, defesinde. Şu taýdan siz Allah Taaladan jennet isleseňiz näme diýýär? Jennetel Ferdows diýýän diýip Pygamber. O da şu taýdan musulman doganlar 5 ýyllyk dünýe diýýär. Biz indi geçip barşy bolýar, sakgal ýörägen. Agaryp ölümden habar diýýär şu. Ölümden habar diýýär. Hazreti Isa aleyhisselam Allaha geljek-de bir gün, şu günde bir dost oglan ajap ele nämeje barýardym, bärde nöwbe bir aýra şark-şurk näme bolan bilmedim diýýär. Külli bedenim hesse gitdi diýýär, şu eňegime bir zat degenini bildim, motor çakşypdyr-da. Men küllem bir zat boldy-ow diýdim, soň gördüm ýuwaş eleýem gymyldaýar diýdim. Men oňa diýdim, ajal enç forma geljek diýdim. Elinem öz işiň bilen barýaň. Öýlenjek, maşyn aljak, motor aljak, palan etjek, müň bir pikir bilen barýaň. Bärden-de geljek daşa bilýäňmi? 500 däne perişde bilen geljek şu. Ýa rahmet perişde ýa azap perişde bilen geljek. Onda şu taýdan şony ýatdan çykarmaly däden. Şu umyt bilen ýaşamalydan we dünýäge alynmalydan. Allah topyk bersin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.